Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda baky tarap ýurdundaky täderkir hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdäşiz. Garaşda baky tarap Türkmenistan döwletinde hormatly prezident bilen parasaty ýol başlygyna alyp barýan işler bir karar döwletinde bagtýarlyk döwrüne münasip ýürürlügi bilen üstünlik guraşany. Munyň şeredini hepden dowamyna wakalar tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 6 sentýabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow we minister kabinetiniň başlygynyň Owtana toplumy gödäwçiligi diýen ornmatarlaryň hem welaýetlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgamy arkaly iş masagyna geçirdi. İş masagyna gatnaşyjylar alınıp barýan işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezident geljek gelen hatyrynyň düýbüniň tutulýan günlerini buğday ekişiniň agresiýnik möhretlere laýykly hem ýokary hili geçirilmeginiň zerurlygyny öňe Şunu owu hojuluk teknikalarynyn hemme beýleki guralaryň ekişde dogry güýjüni eşidilmegi, kärineçilen ýokary hili tohumlar bilen üpçünçiligi berk gödäwçilikde saklanmalary. Döwlet başlygynda paýtaňa ýetişdirilen hatyryny gyýtga wagtda hemme ýetkisede ýygna bolmak üçin ähli derur şertler görmek, paýtany kombaýnlaryň kömegi bilen ýygna bolmak üçin gowçularyň ýapragyny düşürmek işlerini talablara geçirmek barada anyk taşyryklar berdi. Şol ruwatyň özüne welaýetde güýlük ýaralmadan goýak we beýleki owu hojuluk ekinlerinden ýokary hatyr almak üçin edegi işleri agresiýnikanyň kadrlaryna laýykda ýol goýmalary. Hormatly prezident ekin meýdanlaryna alyp barýan möhümlüğini işler bilen bir hatarda sebitleri durmuş ykdysaty öňürmek, owu milli maksatnamasyna gelip çykan wezipleri berja etmek bilen baglanyşly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini beledi. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taşyryklar berdi. Milli liderimize kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň gelip çykan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegine öräne jogapkärçilik hemme tarapyny esasda çemereşilmeligini, önümçüligi häzirki zamanyň ösen tejribesiniň, täzeçili usullaryň hemme sanly ulgamyň işiň ornaşdyrmalygyny beledi. Şeýle-de welaýetlerde Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine gatnaşyk wekilleriň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berilmelidir. Milli liderimize ýurdundan garaşylanan şanly 30 ýyla münasibetli açylyp ulanylmagy bermek meýleşdirilen medeni durmuş we önümçilik maksaty desgadardaky guruluşy işleriniň depkinlerini ýokurlanmak boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlygynda ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryna döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini belläp, sowda ykdysady, almatynik we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmeni özbek toparlygynyň nowatdaky mejlisine görülýän taýýarlyk işleriniň möhümdigini öňe çekdi. Munyň özi dogonlyk özügüsän we netijeler gatnaşyklaryň ösürilmegine aýratyny ähmiýetlidir. 7 sentýabrda Türkmenistan prezidenti ýurdundan ýaraly işleriniň belem serkirde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet hukuk kengeşiniň mejlisine çyrdy. Onu harby hukuk gurujylarynyň şuýyň 8 aýyna ýerine ýetiren işleriniň netijelerini hemme harby hukuk gurujylarynyň işini munun beragam kämilleşdirmek, şol sany döwletiň hukuklaryny hemme jemgyýetiň durnuklaryny üçetmek, şeýle-de maddi enjamlaryň büniýadyny putrlanmak bilen baglanyşly möhüm meseleler garaly. Mejlisde gatnaşyjylar hatabat ýuruna ýerine ýetilen işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezident üstünlikli durmuş geçirilýän hemme diňe gorunç häýatine eýe bolan harby doktrinanyň ýurdumyzda parahat hemme asuda durmuşyň ygtybarly keperi bolup durýanyny aýdyp, ýaş serkerdilen hemme çağırış boýunça harby ulug geçýän eskerleň arasynda watançylyk terbiýeçilik işleri ileri tutulýan urlan hataryna görkezdi. Milli liderimize ýylatyň arasyna sagdyn durmuş ýollaryny işiň wagt etmek wajyp diýip aýdyp, burada amal aşyrylan işleri kämilleşdirmegiň zerurlygyny beledi. Ýurdundan ýaraly işleriniň beren serkirde başlaýy garaşy Türkmenistanyň Milletler Birleşigi tarapyndan berilen beýtaraplyk derejesine hemişe ıgrarly boljakdygyny beledi. Beýtaraplyk hukuk ýagdaýy merkezde aýdetipdine parahatçylyk hem durnuklylygy üçinetmegiň möhüm şerti bolup durýar. Hormatly prezident serkerdilen hem eskerlen we hüner taýýarlygynyň ýokary derejesine üçinetmegi ileri tutulýan wezipeleň hataryna kesýetdi. Döwlet başlygynda watanymyzdan muhaddiç garaşylarynyň 30 ýyla münasibetli guruljak bayramçylyk şäherler barda durup geçip bu ajaýyp tenanyň hormatyny guruljak dawarly harby ýürüýüşiň ýokary derejede geçirilmegini üçinetmek barada degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezident we parahatçylyk söýjülükli hemme insanperwer döwlet siýasatyna raýatsa kabul edilen gorunç häýatine eýe bolan harby doktrinanyň esasyny harby hukuk gurujylarynyň maddi enjamlaryň büniýadynyň ýetirilýän putrlanýan anlatdy. Milli liderimize harby guruluşlar hemme olaňa maşgala adalar bardaky aladan ileri tutulýan urlaňy birden aýdyp, olaňy awadançylygyny ýokurlanmak, ýaşaýyş durmuş şartlaryna gorunmak, ihlasy gulluk etmek hemme göwnüjay din jalmak üçin giň mümkinçilikler öwretmek boýunça toplumda işleňe amal aşyrylan berdi. Hormatly prezident döwletimizden burda munun berýägeme netijeli şäherleri görjek diýip aýtdy.
7 sentyabrda hurmat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow we ministr hekimetining başlygynyň orunmasarlarynyň Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygynyň hemme halk maslahatynyň başlygynyň orunmasarlarynyň gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Onu öňde boljak halk maslahatynyň mejlisini guramak, watanymyzyň muqaddas garaşlarynyň şanly utulyny bayram etmek hemme täze ýerde bir näçesiň açylyşy bilen baglanyşykly meselelere ara maslahatlaşyldy. Hurmat prezident ilk bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet Wa söz berdi. Ol şanly tene münasibetli paýtatmyzda geçiriljek halk maslahatynyň mejlisine taýýar guruş barda maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň orunmasary Babaýew halk maslahatynyň mejlisini guramaçylyk geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri hemme oňda wagtynda garalmagy hödürlenýän meseleler barda maglumat berdi. Hurmat prezident Türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik ýollara berhar etmek üçin halk maslahatynyň işiniň öräni wajyp tonu beledi. Hurmat prezident we garaşy Türkmenistanyň düýpli özgörtmeleri ýoluna çykyp kanunyň ürsümlüğüni, raýatlaryň bähfetleriniň hukuklarynyň hem azatlyklarynyň gorunmagyny döwlet siýasatynyň ileri sürýän uglar hökmüne yglan edilenini aýtdy. Şolu ýörelgeden uranyp jemgyýetçilik ösüşiniň durnuklygyn üçetmäge, hem halkymyzyň azy birini berkitmäge, ýardam bermäge gönükdirleni giňermli işleri ýygyly geçirilýär. Şoňa görä bu urda öňde goýulan güýpleri ýerine ýetirmekde munun belägem tagallary gaýrylmalar diýip hurmat prezident beledi. Milli Dermada halk maslahatynyň öňde boljak mejlisine taýýarlyk görmek şähertlerini, oň işine garaljak meseleler kesgitlemege, toplumlaryň hemme oýlanşykly çemberleşmegi zerurdygyny beledi. Hurmat prezidentiň belleşýäri häzirki taryh döwründe milletiň asarlany dowamyna döredän demokratik däpleri döwrülen hemme nesilleň ara baglanyşyny garaşy bir tarap watanmadan hakyky halk häkimetlik ýollaryny, saýlanyp alan dörejilik ýoluna ıgrarlygyny şöhretlendirmek bilen münasip dowam etdirilýär. Hurmat prezident bular barda aýdyp halk maslahatynyň mejlisini ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek üçin degişli meseleleri öz wagtynda hemme toplumlaryň çözümine ähmiýetini ýatydy. Şunun bir hatarda dürlüdümlöňe işini munun belägem kämilleşdirmäge önümçiligi öňde barjy tejribäni, innowasion tehnologiýa hem sany ulgamlary ornaşdyrmagy wajyp towardy gurulmadylar. Şeýlede watanymyzyň muqaddas garaşlarynyň şanly 30 ýylyny bayram etmäge taýýarlyk görülüşi, Türkmenistanyň garaşlarynyň 30 ýylynyň hurmatyny ulanylmagy tawşyrma meýleşdiren dethallardaky guruluşy işleriniň depkinleri barda hat-habatlar dinlenýär. Hurmat prezident bu watanymyzyň muqaddas garaşlarynyň şanly 30 ýylyny bayram etmäge ýokary derejede taýýarlyk görmek, hemme meýleşdiren şäherleriň häzirki döwrüň ruhuny gybap gelmegiň zerurdygyny çöküp, öňde boljak davrlaryň ýokary guramaçylyk derejesine üpçünetmek babatda görkemler berdi. Hurmat prezident bu ýurdumyň ähli günjeklerine täze şäherler hemem owalan şäherjelen gurulýanyny, bu işleri döwrwap derejede kämilleşdirmek barada anyk tawşyklar berdi. Ulanylmagy tawşyrylan desgalar halkara hyzmatdaşlygynyň ykrar edilen merkez hökmüne paýtatmyzyň gözelligine has artyrmalar. Bu orta dünýä tejribesini ykrar edilýär diýip milli liderimiz noktada. Hurmat prezident bu garaşly bir tarap atyrmadan paýtaty Aşgabatyň köp derejede tutuş ýurdumyzyň awraýyny kesitleýänini beledi. Ak mermerli paýtatymyzda berqarar döwletimiziň ykdysady we syýasy ösüşine aýdyň görkezýän şäherler, jemgyýetimiziň medeniyetiniň hem ruhy durmuşynyň, aň bilim kuwwatynyň derejesini beýan edýän merkezler. Hurmat prezident bu watanymyzyň garaşlarynyň şanly 30 ýylynyň bayram edilme bardaky meselede geçip bu şöhratly tenäniň Türkmenistanyň durmuşyna ýatdan çykmajak waka öwrüleni beledi. Şunun barlykda millilerimiz bu şanly tenäge gabatlanyp gözüň uturýany dawarlary hem şäherleri ýokary derejede gurmak boýunça ähli zerur şäherlerine görünmeliligini degişli ýol başlaryň ünsün çekdi. 10 sentyabrda hurmat prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulgamar kalem ministr kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu halk hojalyk toplumynyň puduklaryna şüýren 8 aýyna ýerine ýetirilen işlerine jemlerine hemme ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ötürmek wajyp meselelerini garaly. Mejlisiň gün tertibine meselelere boýunça hasabatlara giňermerli. Hurmat prezident ýurdumyzyň döwlet budjeti boýunça teklipler taýýarlamagy hemme ony ministr kabinetiniň garamagyna bermek tapşyrdy. Baş maliýe meýilnamasynyň taslamasyna geljek ýylda aýlyk haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň hem talip haklarynyň ortaça 10 götürüm köpeldirmegi gözüň tutulmalary. Milli dermada ykdysadyň ýagdaýyny seljermegi dowam etmek hem emelege ýany ýagdaýlardan uranyp, ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ötürmegi garaşylýan netijelerini anyk kesgitlemek barada degişli tawşyryklar berdi. Şolar wagtyň özünde döwletimizi ötürmek boýunça kabul edilen maksatnamadan ýerine ýetirmeginiň wajyp tonu berdi. Munyň özü dünýä ykdysadyny emelegine yaramady ýagdaýdan ýurdumyň ykdysadyna ýetirýän täsirini gyýytka hem orta möhretde azaltmaga mümkinçilik berer.
Döwlet budjetiniň geleceğini artyrmak üçin zerur çäleri görmek, howluny maksatnamary maliýeleşdirmegiň goşmaşy çeşmelerini gözlemek öňdürýän işleň möhüm uranyň hataryna görkezildi. Hormat prezidentimiz howluny maksatnamary maliýeleşdirmek üçin köp mukdarda maliýe serişlerini çekmegiň möhümdigi bardy aýdyp, bu urda maksatnamany işleri alyp barmagy, ilkinji nowatda döwlet serişleriniň möçürlüğüne hem oňa netijeli peýdalanmagyna berip gödäwçiligi ýoly goýmak taşyrdy. Hormat prezidentimiz ýurdumyň nebizgä töpürüminiň pudukly idaralarynyň işini munun biregem kämilleşdirmek üçin anyk taşyryklar berdi. Milletlerimize bu urda öňdürýän anyk wezipler bardy aýdyp, nebitiň çykarlayan möçürlüğüni artyrmagyň, nebiti gaýtadan işleýän kärhanalaryň dogry güjünde işledilmeginiň, suwuklanylaryň gaýdan hem beýleki önümden önürleýän mukdaryny köpeltmegiň zerurdygyny öňe Hormat prezidentimiz bu urda işi alymyz bilen wekillerini gatnaşmagyny alimler bilen birlikde maksat geçirip bar bolan meseleleri ara alyp maslahatlaşmak, nebitiň baý gurur bolana geljegi uly känlegiň mümkinçiliklerini seljermek, şeýle Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň hem Türkmen Döwlet Döwlet Konserniň öňdürýän wezipleri ýerine ýetirmek bilen baglanyşyk meseleleri ara alyp maslahatlaşmak taşyrdy. Nebitgä töpürümini maýa goýmaryny çekmek boýunça işleri işleňleşdirmegiň zerurdygyny atalaýym. Hormatly prezident we kiçik we orta selekçiligi gollamak milli ykdysadyň hususy bölüginiň ösürmegine ýardam bermek, häzir kalaman işe uruklugyny döretmek, daşyndan getirilýän haretleriň orny tutýan hem eksport urly önümçiliklerini möçürlüğini artyrmakda usuliýet gollawyny bermek. Şeýle haretlary ýerlemegiň täze bazarlaryny hem usulyny gözlemege ýardam bermek üçin işleri dowam etmek barada görkezler berdi. Hormatly prezident 2022-nji ýyl üçin maýa goý maksatnamasyny taýýarlamagyň zerurlygyny öňe çekip, geljekde ýurdumyzda gurulşyk işleriniň möçürlüğiniň düýpligi artyryljakdyny beledi. Hem gurulşyk senatynyň ösürmegine, täze önümhanalaryň hem kärhanalaryň gurulşygyna aýratyny üns bermek taşyrdy. Gurulşyk töpürümleriniň zerurlyklaryny dogry derejede üçinetmek üçin ähli önümçilik tümleriniň sadyşly işlemini gadanmak zerurdyr diýip hormatly prezident beledi. Şeýle ýaşaýyş şaýlarynyň Döwrbap şäherçiligiň durmuş maksatly desgalaryň aýratyny ahir ulaýatynyň täze durmuş merkezine meýilleşdirilen desgalaryň gurulşygy boýunça işleň depkinli güýçlendirmegiň möhümdigini öňe çekildi. Hormatly prezident ýurdumyň içinde energetika halkatyny döretmegiň Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamy gurmak işini dowam etdirmegiň zerurlygyny beledi. Hormatly prezident gurulşyk we senat puduklaryna uly möçürde maýa goýmaryň çekilmeginiň möhümdigi bardy aýdyp, bu urda anyp barýan işleri düýpli seljermek taşyrdy. Hormatly prezident häzir möhüm wagtynyň paýtagynyň hem buğday kişiniň başlanyny aýtdy. Bu işleri ýokary derejede hem gurulmaşyklar geçirmek hasam möhümdir. Hormatly prezident owa hojulyk önümleriň önürleýän meçhurlygyny köpeldip, daşary ýurtlardan getirilişini azaltmagyň, şoň ýalam içerki bazarlamada özümizi önürlen önümler bilen üpçünetmegiň zerurlygyny beledi. Hormatly prezident ýurdumyzda mallarçylygy ösürmek hem mallaryň baş sany artyrmak boýunça zerur şäherleri görmek taşyrdy. Milletlerimiz Türkmenistanyň hem Özbegistanyň berek-berege hormat goýmak, şeýle ananyşmak ýurulusyna esasen ýani döwlet tarapyndan çykarylan ukunly üsýanyny kanagatlanma bilen belläp, netijeli sowda ykdysady we işe gatnaşyklary munun beregem giňetmek üçin uly kuwatyny bardygyny aýtdy. Döwlet başçymyza belerikdäki hökümet tarapylarynyň işiniň ähmiýeti bardy aýdyp, bu tejribeniň özara bähritlik hem uzak möhretlilik esasy gurulýan hyzmatdaşygy putulanmagyň netijeli gurar hökmüni görkezdirýäni berdi. Hem bu wagtda vice-premier anyk taşyklar berdi. Hormatly prezident ýaşlaryň öz mümkinçiliklerini amala aşyrmaklary, şahsiýet hökmüne başarnyklaryny görkezmek üçin ähli şertleri döretmegiň zerurlygyny beledi. Hormatly prezident bu ýerlerden ulgama maýa goýmaryny gönükdirmegiň wajyp ýa-ni çekip, muňa ýaş nesliň sebitleri hem tutuş ýurdumyzda doranyrmak hem ösürmek işine munun beregemi işin gatnaşmagyna mümkinçilik berjekdigini beledi. Hormatly prezident ýaşlary gollamak boýunça maksatnamalar toplumyny taýýarlamagyň eger zerur bolsa, bu maksatnamalary kanunçylyk derejesinde Milli Geňeşiň mejlisine garamagyň möhümdigini beledi. Şunun bilen baglanykda bu meseleleri seljermek hem zerur çäler görmek taşyrly. Hormatly prezident esasy güzi plan biriniň garaşy ýurdumyzda bolup geçýän wakalary köprek dörejlikli beýan etmekden, bayramçylyk hem şany sener münasibetli güzüň oturýan medeni şäherleri ýokary derejede gurulmaçylyk geçirmekden abaratlygyny beledi. Millilerimize çeleraja elmerde öwrüdüji we gyzykly peşgary köprek goýbermegiň wajyp tanynatdy. Şunun bilen birlikde döwlet başçymyzy ykdysadyň sany urgumy ornaşmak boýunça geçirilýän işleri düşünürmek bilen düýpli meşgullanmagyň wajyp tany berdi. Hem bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezident geljekde ulug we araxnaşyk ulgamynyň işine sadaşykly hem netijeli üçinetmek üçin ähli taýýarlar etmegiň zerurlygyny beledi. Hem bu ulgamyň ýurdumyň ukunly durmuş ykdysady ösüşiniň möhüm şerti bolup durýanyny beledi.
Şununla bağlykda hormatly prezident we öňzürýän wezipler kesgitler bu ulgamyň işiniň düşüwüntlüğini ýokurlanmak, agentliklerin işlerini şol sany öňde barjy sany tehnologiýalar ornaşyma arkaly kemilleşdirmek üçin bar bolan mümkinçilikleri dogry herekete getirmegiň zerurlygyny beledi. Hememe anyk taşyklary berdi. Hormatly prezident we oňyn bir taraply hoşnýetli goňşuluk hememe açyk kapylar ýörelgesine esasan ýa-da daşary tiýatr strategiyany durmuşa geçirmek bilen Türkmenistanyň mundan belegen sevtin hememe dünýäniň ýurtlary bilen köpürli hyzmatdaşlygy, awraly halkary gurumlar bilen netijeli gatnaşyklary üstürjek donanatdy. Şununla bağlykda hormatly prezident we daşary işler ministriniň uğru boýunça netijeli döwür tarapdaşlyklary putrandyrmaga ýardym edýän ýygyları duşuklaryň ähmiýetini beledi. Soňra hormatly prezident we ýer ýüzüne koronavirus ýukunjynyň ýaýramagy hem oňa dünýä ykdysadyny ýitirýän ýarama täsir sebäpli ýüze çykýan daşary ýagdaýlara garamadan ýübiley ýylyna da garaşy döwretmeden kabul edilen maksatnamalara laýyklykda 8 aýyň dowamynda depkinli ösmegine dowam edýänini berdi. Hasabat döwründe ýurdumyzda jemi içerki önümiň ösüşi 6,10 koturum derejede saklany. Berkarar döwretmede ýeri senat we durmuş maksatly deskalaryň gurulşygy depkinli dowam etdirilýär. Mailnamalara laýyklykda şu ýyly 30 sany ýeri deskanyň ýerine 56 sany deska işe girildi. Ýylyň ahyryna çenli ýene de ençeme deskanyň ulanmagy berilmegi gözüňe tutulýar. Hasabat döwründe umumy meýdany 5,5 million ine metr goly ýaşaýyş şäherleri ulanmagy berildi. Döwlet başlymyzy alan bilim urgumlaryny özgörtmelerini dowam etdirilýäni, önümçiliklerini dowru wagtlaşdyrylýanyny, bazar ykdysadynyň emelige ýanyny kanagatlanma bilen beledi. Neft gady taklary özdeşdirip Türkmenistany, Owganistan, Pakistan elektrik we araqnyş urgumlarynyň hemem Türkmenistany, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygy alınıp barylýar. Şeýle beýleki halkara tasamalaryny amal aşyrmaga taýýarlyk görülýär. Milli durumda ýurdumyzda hususy işgörlügi ösürmek, telekeçleri ykdysadymyzda özgörtmelere geçirmege, giňden çekmek boýunça döwlet syýasatynyň dowam etdirilýänini aýtdy. Döwlet pudukurda bar bolan uly mümkinçilikleri netijeli peýdalanyp, ykdysadymyzda diversifikasiýa ýol bilen ösürmegi dowam etdirmeler. Ýurdumyzda önürilýän haritlaryň sanawyny hem eksport edilýän uğurlaryny giňertmeler diýip döwlet başlymyda sözünde dowam etdi. Hormatly prezident we esasy wezipeleň bir barda aýdyp kabul edilen maksatnamalara laýyklykda bu wezipeleň ykdysadymyzda bazar şertlerini geçirmekden ibaratlygyny berdi. Merim uşaly ýylyň ahyryna çenli biziň öňümizde bir näçe möhüm şäherler bar. Millilerimizde bu şäherleriň ählisini ýokary derejede geçirmek üçin gowy taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentiň ýurt bähretli işleriniň rowaşyny ýanyny watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda mallarçylyk pudugyny döwrüp hem netijeli ösürmek hakynda kabul edýän kararlary ähli mallarlara geljeki zähmet ýeňişleri galkyndyryp. Şeýle zähmet galkynşy Ahary welaýatynyň mallarlarynyň ötüň bolçulugyny döretmek ugrunda şu günlerki alyp barýan netijeli işleriniň aýdym görnýär. Mälim bolşýaly mallar üçin ötüň bolçulugyny döretmek mallarçylyk pudugyny netijeli ösürmegiň has ygtybarly şertidir. Hormatly prezidentimiň hemişe oba hojalyk pudugyny maksada laýyk ösürmegi, mallaň baştanyny artdyrmagy hemde önüm merjiligini ýokarlandyrmaga giň ýol açýar. Döwlet başçylygymyzyň tapşyryklary laýyklykda mallar üçin ot iýim taýýarlamak maksady bilen suwarymly ýerler, öri meýdanlar ýygyderli bölünip berilýär. Ata-babalarymyzyň otu köpüň maly dok diýen asarly pähmini özleriniň işlerine ýol ýörelgi edilen welaýatyň agzybir hem zähmetseýir mallarlary ot iýimlik ekinlerini ekmek üçin bölünip berilen şol ýerlerde şöýlüň baharyny ekilen ýorunjy hasylyna ýydagy işlerini talaba laýyk ýola goýdular. Häzirki wagtda bolsa mallarçylyk hojalyklarynyň ählisini ýetişdirilen ot iýimlik ekinleri ýygnamak işi guramaçylykly hem ýokary depkinli alınıp barylýar. Kämil tehnikalan kömek arkaly orlan ýörünje bedelerini talaba laýyk saklamak üçin ähli şertler göz tutulupdyr. Şu günler welaýatyň mallarçylyk hojalyklarynyň ekin meýdanlaryny orlan ýörünjeler bede edilip, ulaglara ýüklenýär, mallan gyşladyljak ýerlerine daşalyp küde edilýär. Ahal welaýatynyň mallarlary berkar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň Türkmenistan parahatçylygyň bu ýanaşmagyň watany ýerine pudugy döwrüp ösürmek, onu zähmet çeken adamlar üçin oňaly durmuş we iş şertlerini döretmek barada diýen ýadawsyz aladaty üçin milli lidermede alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistan diyarımydan deýseň täsin hememi özüne çekeje tebigaty bar. Tebigat gözelligi öz borçlugyny tapatynýar. Dağlardyr, sehralar, şeýlede çöller, ajaýyp tebigaty bilen görünleri haýrana goýýar. Türkmenistan'a hormatly prezidentimiň ýol başlaryna ýurdumyzyň ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek boýunça alınıp barlayan köp taraply işler halkara jemgyçiligine uly gyzyklanma döredýär. Häzirki döwürde Türkmenistan'da milli taslamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär.
Ekologi çäreleri häzirki döwürde Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Tebigat bilen sağlaşykda ýaşamak durmuşyň bir bölegdir. Şu bölegiň owdurlygy, güç, guwaty tebigata bolan söýgümiz bilen berk baglydyr. Tebigat umumy düşünje bolmak bilen giň mana köporly pikirlenşe eýdir. Ýurdumyzyň baý tebigaty köp türlüligi bilen tapawutlanýar. Tebigatymyzyň her bir gözelligi haýran galdyrjydyr. Özüne çekici ajaýyplyklaryň biri hem Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy tyrabynyň gökdöre hemde Goýmut owasynyň goloýundadyr. Adam boýuna barabar uly daşlar bu töwerekden geçelleriň badawat ünsün çekýär. Dürli görnüşli biziň ölçäýän daşlarymyzyň birinjisiniň uzuýlygy 2 metr 35 santimetre, ýyny 1,5 metre deň boldy. Ikinji ölçäýän daşymyzyň beýikligi 4 metre, ýyny 2 metr 30 santimetre deň boldy. Gökdere hemde Goýmut owalarynyň goloýundaky bu täsin daşlar ýörüte getirilip goýlyna meňdeýär. Olaryň agramy çen bilen hasaplanyňda 2 tonna hatda 10 artykdyr. Döwlet bölejikleri görnüşi agram boýunça dürli daşlara öz boşy bedeg berýär. Daşlaryň aralygy hem dürli-dürlidir. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy tyrabynyň gökdere owasyndan 5 kilometrlikde günogorda, Goýmut owasyndan 10 kilometrlikde günorta günmatarda ýerleşýän daşlar kiçirek daglyk egilleriň üstüne udyň hatarlar emele getirýär. İlkinji gezek göreninde bu gara goňra renkli daşlar ýörüte maksat bilen goýulan bolmaly diýen pikiri dörejer. Ýöne tebigatyň bu täsirligi bilen içkin tanşanyňda ilki başdaky pikiriň hakykata ýakyn däldigine göz ýetirýärsiň. Yerli ýaşaýjylaryň çaklamalaryna görä bu daşlaryň 100 ýyllyklary uzaýan taryhy bar. Hünärmenleriň, alymlaryň öwrenmegi netijesinde olaryň guruluşyny, düzümini kesitlemek örän gyzykly bolar. Çünki daşlaryň ilki başdaky renkiniň, sudurunyň şu görýän demire çalymdaş görnüşiňde şelli ütgemek üçin köp ýyllaryň gerekdigini suwutnamasy kabul edip bolar. Ululu dağlaryň, derýadyr düzleriň, ýüzlüklaryň dowamyna ýetip hemde peýda bolýanlygy taryhdan bellidir. Şundan çen tutsaň onda bu daşlar gadim döwürlerde ýetip giden dağlaryň bölekleri bolmagy da mümkin diýen çaklama döreýär. Bu täsirlikler syýahatçylar üçin özüne çekijidir. Daşlardaky ösüntükleri peýda bolan dürli bölejikler haýran galdyrjydyr. Hemişe ösýän ýerler, ýagyn, gar, howanyň yssylygy, sowuklugy, umumyň tebii hadislaryň bu daşlara täsirini ýetirýänligi öz-özünden düşnüklidir. Ýinçeden sinedeninde bu daşlaryň dürli-dürli öz bolşy görnüşleri meňdeşligini görmek bolýar. Hormatly prezidentimiziň tebigatymyzy gorap saklamak, ony baýlaşdyrmak goňşa toplumlaryň çäreleri durmuşa geçirmegi, bu urdaky işleriň ýokary netijelere betlenmegini üpçün edýär. Ýurdumyzyň tebigaty goramak jemgyýetiniň bu urdaky işleri hem bellenmegi münasipdir. Tebigatyň täsirligi göwnümiziň gözelligidir. Kalbymyzyň owdurlygy, tebigatymyzyň täsirligi öz boşly baýlykdyr. Bahasyna ýetip bolmajak gymmatlykdyr. Tebigatymyz bilen sağlaşly ýaşamak durmuşymyzyň öz boşly ajaýyplygydyr. Hormatly şerhler orta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorology barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alek edidileşler. Hormatly dileşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ýalyrak dogry dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa sentyabr aýynyň 13-nän sentyabr aýynyň 19-na çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek hepdeniň birinji ýarymyny ýurdumyň çägine demir gazykdan howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny howanyň gece temperaturalarynyň durluk ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly, hepden ortasynda az kömürli howa bolup, günorta günogordan demir gazyk günatary owrun ötgeden tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metre ýetýän şymal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusdan 25 gradusa mayıl, gündüzleri 31-36 gradus, welaýatyň kenary etraplaryny 29-34 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahali welaýatyny az kömürli, hepden ahyryny ütkap duran bulutly howa bolup, günorta günogordan demir gazyk günatary owrun ötgeden tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýän şymal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 19-24 gradusdan 26 gradusa mayıl, gündüzleri 30-35 gradus maylan 36 gradusa çenni ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyny az kömürli howa bolup, demir gazyk günogordan günorta günogora owrun ötgeden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şymal oňsmyny hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusdan 24 gradusa çenni mayıl, gündüzleri 29-34 gradus maylan 36 gradusa çenni ysy bolmagyna garaşylýar.
Diyarymyň Lewap welaýatyna az kömürli howa bolup, Demiraz günogordan tezligi sekundda 8-13-dan 11-16 metr etýän şymalyň üstünde hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusdan 23 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 29-34 gradus maýylan 37 gradusga çenli ısy mana garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğlu welaýatyna az kömürli howa bolup, gün ortagyny tezligi sekundda 7-12-dan 11-16 metr etýän şymalyň üstünde hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 12-17 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 20-30 gradusdan 36 gradusga çenli maýyl mana garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly, hepden ahyryny ütgap duran bulutly howa bolup, gün ortagyny Demiraz günatary ogny ötgedýän tezligi sekundda 8-10-dan 12-14 metr etýän şymalyň üstünde hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 19-20 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 32-34 gradusdan 36 gradusga çenli maýyl mana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyzda sentyabr aýynyň 13-nä magnit hadisasynyň durluk ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, sentyabr aýynyň 13-nän sentyabr aýynyň 19-na çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, göz pasyna günüň dowamynda howanyň derejesiniň ütgeýänligini nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadadan 7 götürüp artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwretmeden bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär ösenýär. Ähli ösüşýände ne bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, edileşer.